Konser ne zaman? Duet ne zaman mesela? Ya, şarkılarımız bizim Didar bir tane ya. Türkmenistan'da çok şükür buluştuk seninle. İyi de gördüm seni maşallah. Şugun bayram, şugun toy. Bütün Türkmen halkımızın medeni işgärlerini menetler kutlu olsun. Arkadağımızın, kahraman arkadağımızın doğulan günü kutlu olsun. Yaşadığın ömrü uzak olsun. Doğulan günü kutlu olsun. Toyda bolup geçen Gülkün Suwaka. Nişan katıken yani bir yardımdan çıkan o hiçilik ve hatta ikisi yakın çıkan böyle şan birine vereyim. Ay hatta üçü gidip başladım. Ne mi böyle hayır. Bir minut vaktin vardır. Bu şeyli. Allah çok. Tak, короче, bu zamanı gözüne getir. İsteren. Önkü dövrga, yan başan çünkü duran safna vardı. O taydanın bir kapı vardı. Şu kapı tövereklerine oturan bir mihman vardı. Ay toyun başından yani gelip bir kısa para lizginka koyuverim deyip haşetti. Böyle vakti gelirim, Hükmaniyada da koyuverek değilim. İnni lizginka çalıp başladı olin. Olam adayı bilemem. Bolcu ya adam olmak mı ne mi? Geldi de garet var dövren tağan neme çalıvatıyordu. Eyyam lizginka gidivatıyor. Eyyam gutarıvam atıyor. Şövalin. Şöval dahi gel. Gale işe diye dövren. Mağatel. Feret ne diyeceğini bilen diye ne diyeceğini. Benim ne diyecekler ya? Lizginka böyle diyecekler. Kulüp şöyle galet. Şöyle yani. Bye. Gol Yaşet bas. Bas bratок, bas. Yaxşı koşunu golf oynuyor. Evet. Давай terret ya. Bak terretmeye daha toy terretecek. Ana gitti. Birinci udarçı normal mi? Hava. Ön şey kölüştürmeli. Birinci dansın. İkinci çift. Давайте. Поехали дальше. Давай каждый. Де. Getir beni murkoru. Sen durmayayım mümkün el olur. Водка? Можно ты меня? Başladım. Правильно. Блин, а мяч тяжелый, да, оказывается? Gelin çok sırtay da. Sektorda futbolist mi ne olacak? Ay vallahi. Ne şunu? Da bu. Ayağım oynuyor. Ne? 2 var bırak. Başla. 2 var. Hani gitti. Allah я хилистан, он я брат. Гольфлум, поздравляем с открытием. Да, и самое главное, гольф это игра для сильных мужчин, состоятельных мужчин. Женщины тоже играют, да, в гольф? Играют, да, в гольф? Да, ну хорошо, для сильных независимых женщин тоже. Гольф-клуб, ну что ж, поздравляем. Самое главное, что у вас было всегда густо и населенно. Да? Меня Капризун, Эльмира Мухаммедова, Айлар Мухаммедова, Акнура. Я задатаю. Я никогда ни раз в жизни не играл в гольф. Кто играл? Один раз я играла. Один раз ты не играла. Я не мерю в компьютере. Я имею в виду реально. Давайте селфи тоже сюда селфи. Да. Возьмите. А, да? Я же 100 руки. Хабиб. Все, поехали, ребят. Все хорошо. Сейчас поиграем в гольф. Вы туда. Я поиграем в гольф. Сейчас поиграем в гольф. Поиграем в гольф. Там это... Призон. Да ё-моё. Давай. Меня тоже, пожалуйста. Конечно, давай. Вау, как красиво. А где вы? Идем до меня? Не. Пожалуйста.
Me and my girls turn up, it's a big night. We got it, it's all tough, but break lights. The boss really ain't hitting like a play fight. Give me that, make up my nigga, look at Solo Lara. Yaxshi ko'rishmoq. Barkut, удачи. Good evening, ladies and gentlemen. This Saturday, we have opening doors day. Yeah. But the most important thing is it is free. И скажи, пожалуйста. Adrat üstünlük kadanan adamlar näme üçin özlerini filosofiýal alyp barýarlarka agam diýär bolyn. Tamam. Naверное, nemede boşqa hemişe gatytanlarda ya. Awa, awa. Doğruğa dan kemtet çıkmaya adamlarım şonu ýalyplar amata erge beyni köprak şygyr bolsa. Aha. Filosoflaram. Aha. Hakyky filosoflaram men filosof diýdim. Lalışyan. Ay intega yok. Indi gelämese ýöne. Nehip bolsa 3 aya galmaz diýen umydymyz da bar. Galanam ýewje bagly. Süleyman'a da bagly. Giden gaýdyp gelse begli. Hemme zat öňkü syýaly bolarmy? Giden gaýdyp gelse, hemme zat öňkü syýaly bolar. Näme üçin şoňa bagly? Bolmagan mümkin. El şu wagtda giden ýagdaýy bar. Awa. Näkil ýagdaýda gitdi, näme sebäpden gitdi? O taýda ýalňyş kimde? Dema şu wagtda düşünip bolsa, Ene bolup biler ha? bolup biler. Ýöne anyk ol her kimde her kelep bolýar. Mende bir kelep, sende bir kelep bolýar. Buda bolmagan mümkin, bolmagan mümkin. Şoňa bäri şoňa nitral wagtda. Ay 50 da. Elde. Sebäbine baglyjak bolýar da. Näme üçin? Näme sebäpden gitdi? Kim üçin? Doğru. Yani kardeşlerim, birazdan şu soruğa cevap vermediler bolyn. Cevap beresim gelýär sebäbi. Birinji bilen agyda bolan ona tapady ýokmy kadiýan, ba ona baglylarmy kadiýan. İkincidenem başlayanım badra. Başlagym bolar, adamyň özüne bagly. Muňa näme dogry diýjek? O soralara bu torda şu galy da sana. Şuň kim utýa Angliýa, Ispaniýa. Meňem bul habarym men futbol bilen zat bilen umuman gyzyklanamok. Başga soram bolsa men jogap bererdim. Bolýa biriniň adyny aýda. Men diýsem utja. Belli däl. Fransa. Angliýa mi, Ispaniýa mi? Fransa. Şadiye Hanım'la Daş'a gitmedi. Yine tahsile devam ediyor. Daş'a gitmedi. Allah doğru. Daş'a geçiyor. Aleykümselam Daş'a. Ayoma bölüm olun yekaca sonra. O diyen yapılıyor. Ali hizmet. Ödümde yigrenýän häsiýetim. Bu zaman yedim bu mekran. Yedim arkadaşlarım. Yani hasretim yürüyor. İnnek şahane. İnan zan. Nere bolmayan da görüyorsun. O worýan häsiýetim wa öňde. Hem hasretim o. O da hem hasretim o. Çok iyi.